Uzak gitmez pulun bitiren işe, İsası abroyun adamda bolsun. Tanrı yalqap, bagıt kaksaga biňe, geçen gyn güllerin yadında bolsun. Durmuş bermez, sen almasan gereňe, ýönenepsiň kirletmesin ýüreňe. İýiliň hakyn iýip, alma çöreňe, insapyň vicdanyň özüňde bolsun. Bilbil damar gargan sesin kesmeseň, gowy güller gelmez diýişiň gysmasaň, senin beýik adam bolmak isleseň, öwüstelligiň her bir adamda bolsun. Öz tuzagyna özü düşýärdir tilke, pulun özü geler at gazan ilke. Bu diýenim kalba oraşar belki, adamçylyk her bir adamda bolsun.